Azdar. Barını suğucorup oturmadık gitti gözle de. Bolya. Häzir men gidip sorak geleyim. Yerov ne ettin? Ay bir yere de eken. Yaňara sen. Men olara gelip gördüm, men olara tapar niye o niýetine? Wah men olary gelip görmesine gelip gördüm o. Men boppan daim öýlenene toyuna geldim ahym o men. Sen ol boppandaýyň öýleneni kaçan urusdan öňmeýär soňmy görýäňe aşgabat bunun önüne dur. Mekki sen maňa iyi gelmesin o. İyi gelmesine sen maňa goýsy. Sen goýsur hojaň ýanyna. Sür hojaň bardyga. Hava, Assalamu alaikum. I don't tell me. Yok beşim, Kim beşim? 4 gülün oğlu. Ay oğlum, telefon oynamaktan başka işin yok mu? Siz Zöhre Baylı'yla mı? Hava, Sizin ardı ve şeyini ödüp kıydınız var mı? bolman geçin. Sizin kıydınız ha? Beğettirse kaydan mı? Onunla bununla görünüp beri oluyor. Ay oğlum, neme diyecek bolyan bolsan dey de. Beydip sana hıllap durmadı. Şu yere olmalı. Daydıcan, dursaňyz lan. Ýere gelýär. Sen şu ýerde ýaşaýaňyzmy? Onu ýereden men saňa daýda bolýamyşym. Menen tek bir gedegem durmuş açyk görmedik gyýyd. Hani ayırlanı. Ya valla. Gurluş bilen oğay. Jigim. Men däbem dursuňyz ýaşaçyk gyýdy. Neme, näsinji tym tokýaňyz? Eýme öle gör. Ýaň saljaň algyn. Düşünmeýänler öýtme. Ay barın bulaşdıryan emekki. Bileğim näme uyam. Bağışlan. Men giýje gözüm gowy görenok. Mek samtyklarym näme hen gaty görjek. Bileğim näme biz ýaşaçyk gyýdy bolýar. Sizden duş bolmaly ýaşaçyk. Akça. Kiçicik yumurtga aljak gyýdy bolmaly. Bolanok. Näme üçin? Saat 23'den soň ýaşaýjylara päsel bermeliler. Bay bu yaňan mir bolupdyr. 20-nji çeli wagt bar. Eýse saat giýje on bire näçe diýler? 11 bolsa 11 diýler de. Oňam giýjeti ünlüdi barmy diýsen emekki. Ýöre giýrellay. Bolanok. Ayırlanı. Jigim. Bir şonu görmeli. Geçäýelle. Vay. Şu gün şoky soraýandan bidar bolduk. Geçseňiz geçäýin de. Vay nädeýin? Ýalbaryp dursaňyz. Geçin. Vay geçseňizle. Geçin. Nene gaýtjak. Nire gaýtjak, Ardu, nire gaýtjak? Bäteşik näme? Itiň ýetelýär. Goý sanay, myň ýaljaýdy it näme işledin? Ho. Salam. Salam.
Girden ay. Zuvvetti. İyinden almadın mı? Yok, almadım. Kavuşan yürek. Arzu, o ne hil gidecek? Sen yine 2 günden çıkış etmeli. Kat iyiceni işlemedek yetişem de yok, düşünüyen mi? Sana ne oldu Arzu, aytsana, he? Men ýdymdan gelenlerler. Ejemdir. Aha, Eceň. Eceň bolsa has gowy. Häzir biz hemme zat jik düşündürür. Dökre baýlyna, gir ber. Dökre baýlyna derege men. Hop. Kämi? Sen bu ýerde näme işläp ýördüň gijeň içinde? Maňa her. Sen özüň näme işläp ber? Näme? Munun men sana hasabat berýärdim. Agy, hek geren bolma. Men ejeň tagşyry bilen geldim. Nirde bolsa tapyp geldi. Oňarmansyň. O näme üçin? Men näme? Neme, mihmanlar. Men size çay demlep bereyim. Sen nereden çıktın ay valla? Kämil. Ýoşrak bolsana. Bilýärmi näme? Men sunugat seýýän. Kimi? Kimi diýär aýmekki? Ey, bu sunut diýen birnem söýen ýere. Sen sunugat diýäniň ýanky gurçukmy? Hey, Samsyklyga salan bolup diýjeň diýip oturmasana. Itiňden başga bilýän zadyň ýok. Ola saz ýazýar. Sen emik güjüňem aýdy bilen o. Mekke jewani? Et ýa bolsun, ýuň bolsun näme şo Mekke? Ona men häzirim aýdyp bereyim. Kämil. Berik gok etmäge geldiňizmi? Näme? Ýanky kompozitorçyk sen goý bermejek bolýarmy? Häzir Mekke aýsam, çöpe teräýmel eder ony. Barmagyňyzy batyrdyňyz urduňyz bolsun. Ýoksa da bu gijeň içinde men ýdymdan leşer tartyp gelipsiň bolýan. Itiňe bir zat bolan bolaýmasyn? Agdyňdan haýraşsan ardu. Onsoň bilik goý, itim bilen dostuma diýsen halaman. Itiň ketellenni. Itiň bilen it ýatakda ýatanyň çyn gerek? Yalan how, yalan mı? Alo. Näme? Ha? Ağlabayım mı? Derman verdiňizmi? Derman verdiňizmi diýen? Biyoktrobiyoletçiliğin, kardiyometrogüdremetçiliğin berdiňizmi? Bir ýeňdem ýanyndan turman oturuň. Ýanyndan turman oturuň diýen. Diliň siňilleken aýwalla. Aýtdym-a men itiňe bir zat bolanlar diýip. Ey, ijedini aýtdy. Ha? Ijedini. Ha. Agyz, ardu. Onsoň men sana esasy zady aýtmagy unutup duryn. Nämeni? Gynansak da ejeňe, Näme ejem? ejeň. Näme? Näme ejem? Näme bolupdyr? Bulaýt. Näme bol ejeme? Dursana how. Bolan zat ýok. Ejem ýüreginden tutupdyr. Gitdi tapyp gel, ölmäken görjek diýdi. Aýdyň. Men häzir gitmeli boldum, ejem yaranok diýe. Ey, aşakda feňitin sesi ýalla. Eşdiýänler suwsandyr jene. Ýörteni gaýdan How gaçar. häzir gidersin. Mekki doguraýdy ýa. Kämil siz gidiň. Men bolsa dermanlar alyp bararyn. Ejemiň ýanyna boluň. Menen barýan. Yer. Sen çaýyňy kölewen bilen içmeli boldyň öýdýän. Sen meni ahir bir zadyň üstünden ertersiň gyýdym. Aydın salam. Waleyküm Yaxşymy? salam. Waleyküm salam. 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 Siz bärlepsiňizler? Bizmi Aýştaýda bir ýerine garaşýar. Ha, şeýle. Ha siz nire barýanyz? Biz dermanhana gelmeli.
icet yaran ok. Vakay, bolmandır. Onu yalıp o da uluğumuz bilen gidelim. Var, yürüm. Kıyın olmasa? Kıyınçılık olmaz, arkaya yürüm. Yürüm. Hayşi de geçin. Yürüm. Hanotlu. Aqıydaydı. Qıyı uğdaydı. Onu ýere-de men seň daýdan bolýamşym. Bir, şu güne mejem yaramasyň otyr. Daýda diýen bolup, ödüňe ejemden ömürlü. Günem ötüwürjigim. Giýjeňçi naňşarmanlaryň. Alçyrıňlarak men ödüm. Aşyrbaýlyflaň öýüne geldim. Olar şpahana gittiler. Bilýän. Ýöne men gıýdym şolara dik gaýdypdy. Gören ädelsiňiz. Sen onu görmeseňem görkezjek. Ot ýaktyrmalyk bollugy dal. Bar bolsa bolýaly. İýridi. Şu gün son sorak gelýärlerden ýa biýdar bolluk. Oýdyň gözüne madalça görkezerm. Bir göräýsem bolýa. Olar gittiler. Nire? Men näle nire gidenni? Tak tutup bir ýere gittiler. Men onun içine garaşaýyn. Ay garaşdan garaşay. Bir. Bolan bola aşını. Biz kovulup yanlışyam bolaymy ali? Näli, tädaýyndan duýundan turdy mı? Wah, men özümden soraman gaýtdym. Oh, salam. Men tanışlam, düğün toyunda oldum. Biz häzir öýe baryp jaňadyk görürüz. Belki ejen ganimatlaşanlar. Birinci sapar aýtman diýmen gaýdaýdym da, belki öýküsini ýazmak başardar. Ay, ne bileyim. İnni men öýkem ýazylaýarmyka. Başyna giden jagys. Ece? Ececan, sen nädip geldiň? İşten öýüňe gelseň, öňde de gıýdyň bolmasa, ne dersiň onsoň? Näme üçin beýtdiň? Ece, men sana bir zat bolanyr diýip gorkdum. Han öýe gir. Goşuň al, goşuň. Ece, meni bağışla. Mevsimiň togulyança. İki gün dinkillep, meni bütün ýyle matkar etdip doğurdum men seni. Gaýdanyň düýnüýlen, eýýän bütün Aşgabat sen tanıya. Kapıda durana sen tenden ýyrgyn. Ece, Ol oğlan kim? vy, hoşum ursun, tanıştırmandırnam. Ece, tanış ol Aydın Amanow. Sadece bähleşigin guramoçsy. Özüm aşırdaýymyň dosty. Muňa açar berip, men gelýänçem işlewer diýipdir. Giyicirägim, assalamu aleykum. Aleyküm. Geç otur. Beydim. Dan süttü bilen. Yenici bolup başına yapacak mı? Akmak kıyız. Sen aydımçı olmaň nämedigini bilýän mi? Ol bir kısmatyna ýazylyp kaýly bolmayan kär ahry. Şoň üçinem oňa sungat diýilýär. Ece, menem şo diýýänim. Menem ýüregim sunugaty küýseýär. Kelläň näme diýe? Güýjüň ýetermika? Yeter.
Hani geç otur. Onu bana